Salam dostlar. Bu yeri Müngçınar diýilen Türkmenistanyň iň ajaýyp ýaşdan çykmajak owdan ýerleriniň birisi. Ana şuna ullakan dostlar, Çınaryň bu taýda müňden kän görnüşi bar. Ýöne bu taýnyň ady Müngçınarda, sebäbi bu ýerde gaty kän şeýle ullakan çynarlar bar. Ona goly şeýle her tarabyna ulu şakalar gitýär we Çınaryň üstüne çykyp arkaýyn ýörek bolýarmyz. Biz ulu Çınaryň üstüne yörek bariyas dostlar. Bu tayga, tundra, ya bilem okşon yağlak, daşar yurdun tokoylarına mengziyar. Gatı beyik ağaçlar, beyikliği bunun 50-60 metre arkayın yetiyor ve bu yeri Nohur'da Müngçınar diýilen yer, ören itköşük, ören ulukan ve ören ovudan yer. Şu bir çınarın ortasını mindim ve bu çınardan bir näçe çınarlar çıkıyor kaptalarını. Dağın arası kovası, şeyle akıp duran çeşme, aybyk bir ýerler. Gaty arasa hova, tebigat, egzotika. Ingo ýerleň birisini açdaýsy. Müngçınar bul Ýewropanyň tokoýlaryna, Russiýanyň tokoýlaryna hatda egzotikanyň zatlaryna gabat gelen şeýle ütgüş owdan yer we gaty ulu beýik agaçlar bar. Müngçınar diýilen bu ta. Bugün biz yine Nohur'a gittik. Nohur'un merkezinden geçip dağın içine tarap, Müngçınar diýilen ýere tarap bugün siýahat etdik. Müngçınar ören owudan, ören daş yer. Emma barıp görünüňe diýýän yer. Bu ýere ýerli halk Niýazy Mata ýa-da Müngçınar diýip aýtýar eken. Gözüm ondanmak dostlar, şu an Müngçınar diýilen ýerden ýörek barýan Türkmenistanyň şeýle owudan ajaýyp ýeri. Gaty beýik 50-60-70 metrlik çınarlar var ve gaty kän. Müňden kän, ýöne ady Müngçınar eken, Nohurda ýerleşýär eken. Gaty gowy ýer. Bu ýere gelip ýetýänçä ýoluň ugrunda müňlerçe çınar görmek bolýar we bu ýerde düşläp dynjalan ýerimiz ören owudan, ören köp ýaşan çınarlaryň jümmüşi. Elbetde dostýarlarymyz bilen gelip düşlýäs, iýiçýäs, nahar beşirýäs, dynjalýas we iň gyzykly ýerleriniň birisi her kim taýnak getiren iň gowy tagamlarla paýlaşýarlar we iýip baha berilýär. Bugün bizim taýnan silyotka balygymyz ählisinden tagamly boldy we hemme kimin göwüne ýarady. Elbetde silyotka takkaz balygy. Bul kenar markasynyň balygy. Biz nirasy ýahat etsek, ýanymyz bilen kenar balygy alýas. Kenar balyk ören peýdaly we ören lezzetli. Başga nähili owudan ýerler bilen bolsaňyz bize kommentariýada ýazyň. Gelers o ýernem görürüz. Müngçınar ýurdumyzyň ören owudan ýerde dostlar, şeýle tebigat Ýewropada mysal üçin ýa başga bir ýurtlarda bar diýişler. Men öz ýurdumyzda bar diýjek, sebäbi biziň ýurdumyzyň şeýle owudan ýeri bar, ana dostlar arkamyzda görünýän de şeýle bir tokoýlyk. Ýaz wagty, tomuz wagty gelseň, munyň aşagy diýä, garankylyk diýä, ýa-ni kölegeden ýa-ni şeýle owudan şeýle towasy oňa kölegelik salkyn dağın jülgösünde Müngçınar diýilen ýer. Bu ýer Nohur. Gelip gören bolsaňyz kommentariýada belläň.